Salam dostlar. Türkmen Küşt kanalyna hoş geldiňiz. Bu gün täze bir seriýa başlamakçy bolsak. 2000 elo ýoly. Indi bu, bu seriýada men her gün bir e, rapid küşt oýun oýnap, öz ösüş ýolumy paýlaşjak siziň bilen. Maksadym 2000 elo derejesine ýetmek. Muny näçe günde, näçe oýundan soň ýeteris, birlikde göreris. Men özüm professional bir oýunçy däl, ýöne gaty gowy görýän küşt oýnamagy. Hem diýdim türkmen dilinde küşt wideolary çekesim geldi. Bulary siziň bilen paýlaşasym geldi. Siziň araňyzda-da küşt halaýanlar bar bolsa, men bilen bu ýoljulyga birlikde başlap bileris. Yani utan utulan oýunlaram bolar elbetde. Ýöne her gün bir oýun oýnap, oýnuň soňunda-da ony siziň bilen birlikde analiz etmekçi. Onda bu gün birinji ýerleşdirme oýny oýnaýar. Geliň onda ilkinji oýnumyza başlalyň. Görelim indi aklar bilenmi? Hawa, birinji oýnumyz ak daşlar bilen başlaýar. Evet. Garşydaşym E5 oýnady. Atymyzy çykaly. Olam atyny oýnady. Pilimizi çykalyň. Mümkin boldugyça kiçi daşlarymy hemen göni oýuna başlamagy saýlaýan hemişe. Hemem merkezde näçe daşyň ýakyn bolsa, şonça gowumyka diýip pikir edýän. Indi garşydaşymyz öz pilini bu ýerik geldi. Biz eger şu wagt oň atyny alsak, eger olam beýle alsa, bu piony, bu pyýadany at özünden alyp bilýäsmi? Aldyk diýsek, ol nirä gelip bilýär? Weziri bilen şu ýerik gelip bilýär. Onda howply bolýar. Sebäbi hem ýerdäki atymyzy hem F2-däki pyýada hüjüm etýär. Şonuň üçin ilki bilen blok atmak gowy göçümmikä diýýän. Olam indi öz pyýadasyny gorady. Piona hüjüm etýär şu wagt. Nähili gorap bilýär? Galamyzy E1-e getirip gorap dur. Şu çenli bir strategiýa tapmakda kynçylyk çekýär. Sebäbi. Hem garşydaşymyzyň elo derejesini bilemzok, hem meň özümem asyl bu açylyşda kän tejribäm ýok. Şu göçümiň gowudygyny toşuny bilmedim. Dilini uzaklaşdyrdy. Indi eger-de şuny iýsek, olam bärde gelse, biz şu ýerde wezirini iýsek, olam beýle iýse, şu ýerdäki pyýadany alyp bilýäris diýýän. Eger ýalňyşmasam. Eger-de muny iýemde pil bilen bir gelse, ýanyna gelip bilmeýär, sebäbi aty gidýär. Bu dogry göçümmikä diýýän. Şu göçümmizi. Bu ýerdäki pyýada hüjüm edýär. Olam öz atyny geldi. Sebäbi hem pil bilen hem at bilen F2-däki pyýada hüjüm etmekçi. Nähili bolar? Hem-de atymyza hüjüm edýär. Eger-de biz atyny iýsek, pil bilen iýse, Şu iki daşymyzy hiç oýnatmadyk. Garşydaşymyz çalt oýnaýar. Bizden çalt oýnaýar. Hmm. Bu üçin dogry dälmikä diýen sebäbi bi ol beýle gelmek isleýär. Eger-de biz şu wagt E5-e atymyzy goýsak, beýle gelip bilýär. Dogry. Şonuň üçin biz ilki bilen şu pili çykarsak şu ýerden. Şeýle gelsek. Wagtymyz örän azaldy. Daşlar azaldyça oýnumyzy has aňsatlaşarmyka diýen. Ýöne boldy-da bolmady. Bu göçüm näme peýda etýär düşünmedim. Lirik gelmekçi. Şu wagt şuny oýnadygymyzda meň pikirimçe daş pilini ýa-da galasyny süzjek. Garşydaşym düşünýän. Oýnap biler. Eger bu ýer gelse, peýdasy ondan diýip, evet, hawa, indi bulam ýalňyş göçümmikä diýen, sebäbi indi muny alyp bilýär. Hem şol bir wagtda galasyna hüjüm edýär öz dilimiz bilen. Atymyzy hüjüm etdi. Atymyzy gaçaly. Beýle geleli. Şeýlelik gelsek. Ýa-da beýle gelsek. Ol bizi iýse-de problema däl. Sebäbi biz plus 4 şubat öňde material tarapyndan seredeniňde Mümkin boldugyça biziň galalarymyzy ulanmamyz gerek. Ýuwaş-ýuwaş oýun soňuna gelip başladyk. Birazrak az wagtymyz galdy. Şeýle geleli. Galalar hemişe ýedinji laýnda güýçli bolýarlar. Ikinji galany getireli. Şah. Ýene şah. Bu piýada boşda galdy. Yani şunu oynasak. Yine ise Nereden şah. Böyle geldi. Ýerde hiç zat ýokmy? Eger muny iýsek, muny iýip bilýär. Muny iýsegem galan diýýär. Ýöne gowy göçüm bolmaz. Beýle geldik. Ýalňyş oýnadyk ýöne. Ýalňyş oýnadyk tamam. Indi şah bilen biziň pyýadamyzy tutup ýetişmeýär. Biraz çalt çalt oýnamaly boljak. Sebäbi 19 sekundymyz galdy. Şu wagt edip biljek zady ýok diýip pikirçe başga. Şu pyýadany ýygnamagyna oýnadym. Ýene wagtym oýun gutarýar. Şah mat. Ha, ilkinji ýerleşdirme oýnumyzy oýnadyk. We oýny ýeňdik. Analizini seredeliň. %87,4 prosent bilen oýnapdyk. Garşydaşymyzam 79,1. Gaty uly ýalňyşymyz ýok eken. Garşydaşymyzda bir sany bar. Gysgaça seretjek bolsak, şu ýerde atly çykmak ýalňyşlyk eken. Atly çykan wagty göni pion pyýada bilen merkeze hüjüm etmek gerek eken. Eger bu göni ýeňme näme bolýar? Ise Ise Indi iýip bilmeýär, sebäbi bu başda. Ony görmändir. Şu wagta çenli oýun deň. Bulam ýalňyşlyk eken. Näme üçin? Gaty gowy göçümdir. Hawa, sebäbi hem pili bilen hem aty bilen S2-däki pyýada hüjüm edip otyrdy, hem meň atyma hüjüm edip otyrdy. Indi iýmek, indi iýmek gowy göçüm boldy. Hawa, şu ýerde eýýäm biz öňe geçdik sebäbi göni göni oýnap bilersiň diýýär. Men pikir etdim, hawa bu ýerik gelse onda onda iyi diýýär. Soň Üç. Hmm. Invade, invade oýnasaň. Invade diýýär. G5. Bolýar. Birazrak garantiýa oýnaly diýip, ilki bilen pili o ýerden çykardyk. Ondan soň geldik. Bu ýerden soň biz öňdelik hem hemişe öňde bolduk. Oýun soňlaryna çenli öňde gitdik. Şu ýerde ýalňyşlyk etdik ukäs diýýän. Hawa. Indi geldik. Atymyzy girdik ýöne pyýadamyz bilen ikinji wezir geldi. Şu ýerde bir göçümde şahmat bar eken. Şu ýere gelip biz ony görmedik. Ýöne iki göçümde şahmat etdik. Bu da birinji ýerleşdirme oýnumyz boldy. Dostlar, seredeniňiz üçin köp sag boluň. Bu gün birinji oýundan soň şu wagtky görülýän elo derejämiz 945. Maksat üýtgemedi biziň üçin. 2000 elo derejesine çenli oýnamaga dowam eder seriýada. Eger seriýany halan bolsaňyz laýk goýmagy we kanala ýazylmagy unutmaň. Indiki bölümde görüşýänçäk sag boluň.